Salam gaderli watandaşlarym. Men bugün biraz gynannym bolan wakalara. Indi gynanmagam däl has beter, dogrusyny aýsam has beter gaharym geldi. Bu bolýan zatlara inni o konsulstwaň işgärleri, Türkiýede konsulstwaň işgärleri inni o adamlar ölse cesedine de eýe çykan bolup başlapdyrlarmy? Men şu günkü bolan wakalary eşdip şo ýere jaýlamaga baran watandaşlarymyň agzyndan eşitdim. Ol konsulstwa tilkiler ýalak bolup inni müsgün sokor diýýärse türkmençe müsgün sokorluk edip ol bir ölen bennäniň cesedini gizläp halkdan yalan sözläp halka yalan informasiýa berip plan mazarlykda jaýlýar diýip öldürüm ogurlap ogurluk bolýar da inni. Alyp gidip o cesedi alyp gidip başga bir eýesizlik diýen bir mazarlykda jaýlapdyrlarmyşyn. Aslynda pasortwa inni o gowy nime gymmat nime baýlan mazarlygynyň yer satyn alyp pul çykaryp şo ýerde jaýlajakmyş meni. On ýalda etmez olar. Olar pul çykararmy olar? Ýöne şol türkmen halky üýüşmesini ol cesedi o görgüliň ölen pakiriň cesedine gidip ogurlap, her kimden gizläp, o garnaşlaryna da bermän, görkezmän, sizem gelmäň diýip olary özleri gidip jaýlanmyşlar. Siz ol pasorstwaň işgärleri, siz konsulstwaň işgärleri siz bara. Bir giden müsgün sokorlar halk allap plan mazarlykda jaýlýar diýip ol reklama berdirip ýygyny özlerem ogurlap äkidip hey cesed ogurlapdyr diýip eşitdiňizmi? Cesed ogurlanypdyr diýip eşitdiňizmi? Cesed hakykatdan hem ogurluk bolýar-da, haýran galan ogurluk näşi? Milleti görkezmän, eýelerini görkezmän, garnaşlaryna görkezmän, sizem gelmäň diýip ogurlap plan ýerden başga ýere alyp gidip onu jaýlap elbetde jaýlanan ýeri ol eýesizleriň mazarlygymyşyn. Ene biziň türkmenleriň gelip düşen güni, gaderli watandaşlar. Ene türkmeniň öz hak hukugyny sora bilmese, talap edilmese, ene görýän güni. Ene şular ýaly halkyň görýän güni. Ene ol garnaşlaryna gelsek, siz bir näme bir adam dämisiz? Eliňizdäkini alyryp, öz jesediňizi, ölüýüňizi alyryp oturup, siz nähil adam men gaharym gelýän, dilim çalışýar aýdy bilemok. Siz eliňizdäki ölüýüni alyryp oturýarsyňyzmy? Agzyňyzy açyp, siz nähil adamsyz? Hansy dawa aýdy bileňiz okmy? Ölü biziňki, jesed biziňki aýat okutjak, oňa jynazasyny okutjak, jynaza çykartmaly. Özümiz jaýlar, halk bolup jaýlar, munden siz halkyň nimesine ölüsüne ýe çykmadyňyz, inni näme eýemtirapsiz, ýe çykan bolýaňyz diýip dawa turmaly. Ellerine bardyr şolaň doktordan haty, ölü haty barana ekrana goýup durlar. Hemme zat görünüp dura dokumentler. Biz özümiz jaýlar, işiňiz bolmasyn garnaş biziňki diýmeli. Ol sen öz janýal dogonyňa sen dogony bar diýdiler şo taýda Türkiýede. Dogonyna da bermändirler diýe jesedini. Gelmäň sizem diýip diýe ol ekawrtyrap bu konsulstwaň işgärleri we itleri. Konsulstwaň hem näme o pasolda da däl o taýda ol. İtler bolmaly. Tur kersen getir it bara. Bar onet bar monet diýip iş buyurulyp berlen. Ana şu iki tane ekawr o taýda ýam köçe çykyp ýylygyny ekawrtyraýanlar. Sizem gelmäň diýip gör edilýän zatlary. Bu pyslyp jurluklarda serediňe halk millet. Ene siz dymyp otursaňyz bolýan zatlar. Dymyp otursaňyz ene bolýan zatlary. Biz diýädik. Ay basym bu gidişine milleti mankurda öwrörler diýip. Biz giýje galypdyr, öwrüpdirler ýam. Ene siz mankurt bolýaňyz, eliňizdäki jesediňiz hem ol ketek ýaly edip köçe oklap, ay kimge gerek bolsa alaýsyn näme ýaly edip zyňa oturup, o siziň ölüýüňiz, o siziň dogonyňyz, o siziň iň soňky ansanyň iň soňky ýolyna uğratmaly siz ahyryn. Siz dogonjygy bir ganak ýara siziň damaryňyzdan. Onu edip beýdip edibildiňiz.
Şu men şu garnaşlarını, şu ölen pahirin garnaşlarını izlenýän. Türkiýede garnaşlar bar diýdiler. Insap ýokmy sizde? Ya yaman mankurt öwürdilermi sizem? Diliniz, agzyňyz bardyra, iň soňky şol adam dagyn bor ne bokurdokdan kestiler, ibitten kestiler, çörekden, suwdan, neneden, puldan kestiler, sesini çykarmadyňyz. Eliňiz, hey siziň eliňizden ölüýüňiz alyp otyrlar, inni şonda da sesini çykaran ýokmy? Mene bara, mene gep tapamak, men ka gutordy. Bir göreşmäni öwreniňe, can doganlar, bir millet göreşmäni öwreniňe, bir hak hukuk talap etmäni bir öwreniňe, siz öwreniňe. Bu nähili siz nähili bolduňyz? Öz eliň şo ölen jesedini şolaň elinden alyp bilmän siz nähili adamsyz? Men ýaman gaharym geldi buňky zatlar eşdip. Bu dünýe nire bar ya? Gep tapamak, bu dünýe nire bar ya? Öýde mene şu saat bizde giýje 12 şu zatlar ýaňy eşitdim men. Günnüň elimdegimedi bir habarlar dinlemäne. Ine şu aýtdy şu taýyk baran jaýlamaga diýip baran türkmenni biziň neme watandaşlarymyz aýtdy. Ine şu wagt giýje 12 bolan şu wagt çykyş edip otyň ertere de goýup bilmedim şunu gaharym gelip giýje ýatyp bilmer barbyr diýip. Men şu wagt şu ýadgyny edip otyryn adamlar. Size göreşmän öwredelip biz günnüň naşy çykyş edýäs bolan siz öwrenjege meňdeşdäle. Siz göreşmän öwrenjege meňdeşdäle. Mene bolşuňyza hayran alym siziň. O pasolstwan itlere bar, olara adam de. Beni ayağımın aşağına nakıp pal çıksa da görem okşadı sizi. Pasolstwan işgärlerine size diýen şonu. Müskin sokura keniňiz. Iň soňky bir şuwa söwmäýin ýöne iň soňky adam ekeniňiz siz. Birgiden gnide. Nerden üýşipsiňiz o taýyk gnideler birgiden. Kim üýşüripdir siz o taýyk?